Salam vatandaşlar, goýmasyňyz. Ýertiriňiz haýyr. Dünkü wakany eşitdiňiz hemmäňiz. Dün bir bedbahtçylykly hadise ýaşadyk. Elimizde laptop, egineşik zat bardy. Şol başagaýlykly ýagdaýymyzdan peýdalandylar we bilmeýän urkagam ýeriminden ýet topuldylar. Hawa biziň edýän işimiz halk üçin, halk tähwitli bolanyny görüp durlar. Halkyň agyr birleşmegini, halka garşy gidýän haramladalaram şuňy öňüne aljak bolýarlar vatandaşlar. Inni şuly işi pul üçin edýär diýenlere vatandaşlar şu taýda IBAN'ym moýjak. Siz näme diýseňiz şonu diýin. Gelin her kim, her bir vatandaş näme elinden gelýän bolsa kömegini etsin, gollawyny etsin. Hawa pul üçin edýär diýenler gelsin. Eger pul üçin edýän bolsa men berjek şo puly. Gelin edip bilýän bolsaňyz men berjek. Indi men pul töläp başlajak. Kaýsyňyz şuly iş etjek diýen bolsaňyz men pul berjek vatandaşlar. Pul üçin edýär diýenden gaýraty bar bolsa gelsin. Sizin vatandaşlar näme kömek gerek diýip jaňa diýäňiz köp sag bolun hemmäňize. Ine kömegiňizi görkezin şu taýda. IBAN oklayan vatandaşlar kimde näme ýagdaý bar bolsa, kim näçe han göreli näçe vatandaşlar bolup, näçe illeşler bolup, näçe pul jemläp bilýär. Belkem şuly iş pul bilen etjekler bardyr. Netip bolsa bilýäňiz da olaryň belinde pul bolansoň şu zatlar edip berler. Göreliň. Hani halk näil güýçli, olar näili. Bolýa, inha IBAN oklayan vatandaşlar. Dolar hasabym bar, lira hasabym bar. Tutuş dünýäň türkmenlerini ýüzlenýär.